Gözeldin, agrastın, nädildin şensiz. Alçaqdın sen, bäşliklerin hatarday. Waq partadaş gözelliňä bilmedim, agraslygyn seni bagta yetirdi. Hoş dedisläp sen dürtüp başlamda, agras ýüzüň goýardym eňde okudum. Söýýän diýip ýazylan hatlarmy ýyrtyp, oň deregine himýany okudum. Men bolsa ellerimi eňegime diýräp, senli oýlanmalan içinde ýüzdüm. Sen bolsa heniden pikirini bölmän, probirka wakyp gözüňi süzdüm. Probirkalardan, elementlerden, garaz himýadan bagt ýasap uçdun. Men bolsa hat ýazyp söýýän, köýýänli, soňky synagdanam işlige geçdim. Sen alim bolup durmuş gurupsyň. 10 ýyllykda medeniýetli tost aýtdyň. Tostyň arasynda çopan bardadaş diýip degişen bolup ýerine gaýtdyň. Ulan boldum. Emma düşün halymy himýaň bilen içimde örüp bilsediň, çopan däl de belki alim bolardym. Sen ýanymda oturmadym, bolsadyň. Mektep yıllarında meni mecnun ettin. Nevleri görüp ıklaslaş maksada yettin. Bugün bolsa demem hıyala gittin. Yaxadan urdumu ayday dillerin seni. Sen namar meni halladın. Siz arzularımın hılaslaş evet bağladın. Dün olsa şun olsa dün olsa bir yaş bilen ağladın. Yaxadan urdumun ayday hatların seni.